Ты стоишь на пьедестале, поднимается флаг в Туркмении и стоит туркменский спортсмен. Ну это гордость, конечно. Boks boyunca Европаның çempionu, dünýäniň çempionu, olimpiya çempionu, Russiýanyň at gazanan tälimçisi Aleksandr Lebzak 2017-2018-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň boks boyunca saýlama topurynyň baş tälimçisi bolupdy. Häzir Aleksandr Lebzak Moskwada boks boyunca özüniň akademiýasyny dolandyrýar. Aleksandr Borisowicz Azadlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde öz akademiýasynyň gapylarynyň türkmen boksçylary üçin ilmydamada açykdygyny gurrun berdi. Azadlyk radiosu Aleksandr Lebzagyň akademiýasyna baryp türkmen boksy, türkmen boksçylarynyň mümkinçilikleri, olaryň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri bilen gyzyklandy. Раньше, когда ты попадал на туркменского спортсмена, Öňler türkmen boksçylar bilen ringe çykanyňda bu aglaba ýagdaýda ýöne bir geçici duşuk bolýardy. Ýagny duşuk ýeňil geçýärdi. Sebäbi ustatlyk derejaň türkmen türgünininkiden has ýokardy. Türkmenler özbek, kazak, ukrain, rus türgünleri ýaly bokslaşyp bilmeýärdiler. Soňkular bilen sözüň dolmanyny söwüşmeli bolýardy. Türkmen bilen duşuk näme? Sparring ýaly geçýärdi. Hawa, sen ondan ýeňillik bilen üstün çykýardyň. Tehel demiň alanyňdan soň ikinji duşuga has ykjam çykyp bilýärdiň. Emma türkmen boksçysy bilen ringe çykanda eýýäm ýaýdanmaly bolýardyň. Türkmen oglanlary çal töwrenýärler. Bir käbir tehnik ýagdaýlaryň üstünni işledik. Men elmidamada dowamly ýagdaýda türgünleşmeliligini tekrarlaýarym. я всегда говорил, ребят, как в форуме, повторение мать учения. И тем более туркменский боксер был, как сказать, ну где-то с ним вроде и сложно, и легко он был как бы. Olar türkmen boksçysy bilen duşuk hem ýeňilli, hem de kynly. Türkmen boksçylary stoýkada durman, ellerini dürli tarapy sallap bokslaşýardylar. Bu ýagdaýda onuň nireden urgetjegini çaklamak kyn bolýardy. Ýöne başga bir tarapdan eller sallanyp duranyna sen nire urgetmeligini açyk görýärdiň. Innolar ellerini ýygnap stoýkada durýarlar. Öňküleri ýaly ellerini galgadyp duran oklar. Türkmenistanyň gowy juniorlary bar. Meniň pikirimçe türkmen boksynyň geljegi bar. Esasy meşgullanýan işini söýmek başarmaly. На момент есть хорошие у вас юниоры. Поэтому я думаю, знаете как, будущее хорошее, самое главное любить это дело и заниматься.